Baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň adabraýyny, şan şöhratyny arşa götüren 2019-njy ýyl tamamlanıp barýar. Geçip barýan 2019-njy ýylda hormatly prezidentimiziň, gahrman arkadamyzyň parasatly başçylygyny ýurdumyzda ägirt uly özgertmeler, tutumly işler amala aşyrly. Bu ýylda Türkmen halkynyň her bir güni rowaşlyklara beslenýär. Ediz vatandaşlar, mehriban adamlar, gönü ýaýlymda Oğuzhan köşkler toplamy, garaşsyz, hemişelik bir tarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze ýyl bayramy nasibetli Türkmen halkyna gutlagy. Ediz vatandaşlar, mehriban halk, Türkmenistan rowaşy watany ile baglanýan 2019-njy ýyl tamamlanıp barýar. Ýene az wagtdan biz 2019-njy ýyla hoşlaşyp, täze 2020-njy ýyly garşylar. Geçip barýan ýyl mehriban halkynyň durmuşyna düşünme ýyllaryň biri boldy. Biz rowaşy rehmet ýeňişleriniň ýyly bilen hoşlaşýar. Täze garşalynýan hemme birek bir gowwardy olarak aýdylýan uzadynda siziň ähliňiz täze 2020-njy ýyl hem tüýseretden gutlaýar. Täze ýyl hem size üstünlüklerim hemra bolmagyny arzu edýär. Täze 2020-njy ýyl Türkmeniň müçe Mirat ýa-da rahmet söýýär. İşeňerler. Kıyınçılıktan gorkmaly. Töwekkellik bolup, bol arman, ýa-da işle jan. Şoň üçin taşanylyna bu garaşdyrýar. Mehriban halkymyz 2020-njy ýyl hem uly anam bilen garşylýar. 2010 ýördäkli özgertmeleri amala aşdy. Ne giyin hem gerimli işlere bağlığa verdi. Türkmenistan watany ýyla ahal welaýatyna tebiýat ekologiýa taýdan arasynda birini önlerýän dünýäde
yeketek zavody işe girildi. Paytahtymyzda hem ähli sewitleri, täze mektepleri, çağlar wagtlary, köçeleri, köp sany beýleki desgalar açdy. Bahtiyar maşallah, müňler şöyle, hasan oly ýaşy hem zalim, toýlany tutdular. Suwartalayjy desgalar, eladysgana toplumlary, beýleki desgalar asyl müňlerçe täze iş orunlary döredildi. 2019 ýyl tutumly işler başlanan ýyl hem hökmünde ýatda galar. Ne bir ýokary tiýlikli Aşgabat, Türkmenawat awtomobil ýolunyň gurulşyna baglanýar. Ahal welaýatyny hem dolanyş merkeziniň düýbüni tutdy. Altynatar Türkmenköýüniň sewitindäki ak ýaýla suwawdanyň töweregiне durmuş önümçilik hem toplumyň gurulşyna bagla berdik. Türkmenistan halk maslahatynyň ikinci meclisinde bir döwlet hem häkimetiniň kanun çykarjy okyçylyk edagynyň işini kämilleşdirmek bilen bagly wezipeler kesipdirdik. Ýolumyzy 2020 ýylda durmuş ykdysadyň emesdirler. Esas uglany makullady. Täzel Türkmenistan halk maslahatynyň meclisinde döwlet durmuşyny öýrenme mühim meselelerini ara matbaatlaşar. Her döwürde ýurdumyzyň owa huzurlugyna düýpli öwretmeler durmuşa geçirilýär. Merdana daýhanlarymyz bereketli Türkmen toprağynda, şuň hem